Türkiýanyň köp tirajly Hürriyet gazetiniň ýazmagyna görä, Karabük şäherine Gülnaza adly Türkmenistanyň student gyz mundan 3 ay ol tanışan Ýeçe adly söýgülsi bilen bilelikde polis merkezine gidip ýaşaýan öýüne özüni Neke adly adamyň zorlandygyny öňe sürüp onu polise arz şikaýet edipdir. Habarda student Gülnazanyň 24 aprelde Türkiýanyň Karabük şäherindäki bir polis bölümine gidip özüni zorlandygyny öňe sürýän adamy arz şikaýet edip arda ýalanlygy ma'lum edilýär. Şeýle waka bolandan soň ýatýan ýorgun düşümi we giýýän giyimimi zivile zyňdym. Şu wagt olardan hiç biri ýok. Duçar bolan ýagdaýymy öýme gelen jorama gurrun berdim. Ýöne ol maňa ananmady. Biýawry bolmaýyn diýip ýagdaýy polise habar bermedim. Şeý diýip bolan wakany ýadymdan çykarmak istedim. Mundan 2 hepde owul kire jaýdan çykyp umumy ýaşaýyş jaýyna ornaşdym. Meni zorlan adamyň aýalyna jaň edip, adamsynyň oňa ikilik edýändigini habar berdim. Soň ol adam maňa telefon edip, "Näme üçin men maşgalamy dargatmak isleýän? Näme üçin aýalyma aýtdyň? Seni daga alyp gaçjak we durmuşuňy zaýalajak" diýip haýwat barnatdy. Ondan soňam telim gerek maňa jaň edip haýwat atdy. Men şeýle wakadan owul we soň hiç kim bilen jynsy gatnaşyk gurmandym. Şol ýurda ulanan we häzir ulanmaýan mobil telefon belgimiň jikmejik dergelmegine razylyk bildirýärin. Maňa ýazyp iýeren SMS-lerini size ýetirýärin. Waka bilen baglanyşykly uýat ýerimiň saglyk barlygyndan geçirilmegini islemeýärin. 3 aýdan bäri gezýän Ýeçe adly söýgülümi başyndan geçiren ýagdaýymy gurrun berdim. Ondan soň ol meni alyp polis merkezine arz şikaýet etmem üçin getirdi. Neke adly raýat barasynda maşgalanyň gorulmagy we maşgalanyň içindäki zorlugyň öňüniň alynmagy baradaky kanun çägine gerek bolan kararyň kabul edilmegini talap edýärin. Meni zorlan we soňam öýgiderli ýagdaýda maňa haýwat atýan Neke adly raýaty bu sebäplerden size arz şikaýet edýärin diýip düşündürüş beren Türkmenistanyň student Gülnaza polis merkezine şeýle esasda arda ýazyp tapşyrypdyr. Sabah gazetim bolsa Gülnazanyň Ýeçe adly söýgülsiniň polise bu türkmen student gyz meniň söýgülüm. Oň göwneme bilen aramyzda barky gerek jynsy gatnaşyk boldy. Söýgülümiň menden owul başga erkek adamlar bilen jynsy gatnaşygynyň bolup bolmagyny bilmeýärin. Bu tema bilen gyzyklanyp sorabam durjak bolmadym. Onu zorlandygy öňe sürilýän Neke adly adam bolsa hiç hil tananmak. Haçan söýgülüm bolan wakany gurrun berende derrew onu alyp polis merkezine arz şikaýet etmek üçin getirdim. Görünüşini düşündürüş berendigine üns çekýär. Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda gurrundaş bolan Karabük şäherindäki polis çeşmesi Türk mediasyna ýaran bu maglumatyň dogrudygyny tasdiklap, öz baradaky aýyplamary kabul etmeýän Neke adly raýatyň sülçülükde beren düşündürüşinden soň göz astyndan göýberlendigini, ýöne türkmen student gyzyň arz şikaýeti esasynda köp taraplaýyn derňe işiniň alınıp barlaýandygyny bildirdi.